Assalamu alaykum bidi Nazarberdi Qarrifun yol başçılığındaki Destan video studiyan yuqorqi ýazgylaryna ýürütülip tamaşa etip başlan ediz tamaşaçylar. Bugün Recep Agymyň Nabat gelmejemeden döwletlik ojagyna döwlet bilen gülälegin bagyt toýtulany. Owadan ýaşlarmada uzak we bagtdan doldurmuşardy we diýäs we ediliş pursatda Destanyň adyndan toýun hyzmatyna boljak. Hemme kardeşlerimin adyndan da toýun eýelerini amangylyjyk bir gutlaýar. Hemmäňe döwlet bilen gülälegin bagyt toýuna tamaşa etmäge çagyrýar. Destan video studiýasynyň toýly günlerimizde siziň bilen owadan pursatlary biziň bilen galdyryn. Это будет большая чудесная история. Ведь полюбить человека, отвечающего тебе взаимностью, это само по себе чудо. А еще лучше и важнее найти в нем родственную душу. Yaşlar sans edýärler. Söýgü aýdymay, söýgü tansy. Sen hemmeden aýratyn, men ýüregime iň ýakyny. Sen owadan göl ýüzüň nuruň, söýeýin birçe ýüzüme sylyp. Söýgümiz derya, derya, derya bolup akyp herya. Söýesim gelýär, seni hiç kime beremän. Diňe sen diýe urya, urya, urya ýüregim durman. Bolasym gelýär, bile bir ten bir jan. Yekeceğim o yekema, çekemi çepe sağa. Gel maňa gol oylasana, koymaly söýgüni soňa. Öňüm az bolýa sen maňa ýeteň o. Dünýäde hiç zat ýeriňi tutanok. Gerek senden yekece jogap, bolursyňmy sen bagtyma sebäp. Bilece ýaşasak söýüşüp ikimize de gowap. Seni hiç kime beremän. Diňe sen diýe urya, urya, urya ýüregim durman. Bolasym gelýär, bile bir ten bir jan. Yaşlar sans edýärler. Hakly bolam. Batyar bolam. Sen hemmeden aýratyn, men ýüregime iň ýakyny. Sen owadan göl ýüzüň nuruň, söýeýin birçe ýüzüme sylyp. Hani ýütküýler ýadam aldy. Son 2, 3. Düşmez kalkmaz bir Allah, aklını sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma, geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah, hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu candan, vallahi taş taş üstünde kalmaz. Madem öyle çekinme söyle, sen anlamasan da bu bizde böyle. Gözüm korkmaz gördüğümden oyun yürüyor, ne zaman aynı yönde devam. Dur ne zannettin, seni ben değil Allah affetsin ma. Tamam sen söyle sensin, zarı gelmeyen kendini gelsin. Vay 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 seni lale, lale düştük ne hale, hale. Başa bin lira geldi, geldi sen gelmedin hale, halen. Seni
lale Düştük ne hale hale Başa bin bela geldi geldi sen gelmedin hale hale Everybody, let's go! Hani berekella Yaşar Batmalı devam ediyor. Şimdi haydi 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 kızlar eller kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın. Haydi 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 kızlar eller kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan havlar. Dedim ki her şey bende var. Onlar arkadan havlar. Dedim ki her şey bende var. Let's go! Yaşıyor! Gece saat 3 yollardayım. Bazen Azerbaba darlardayım. Güzelsin İstanbul kokusunda. Kilo hesabı paralar tartmaktayım. Gece saat 3 yollardayım. Bazen Azerbaba darlardayım.